Gepleýär Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 19-njy dekabry hepdäniň duşanba güni habarlar günlegi gepleşigimizde başlaýar. Programmamyzyň esasy bölügine geçmezden ozal günüň täzelikleri bilen tanış bolan. Olar bilen sizi men Sehra tanışdyrýan. Birleşen Ştatlaryň NATO-daky ilçisi Moskwanyň NATO döwletleriniň içerki işlerine, onuň sözlerine görä yaramaz niýetli täsir etmek meselesi barada bu ýaranlygyň wekilleri özleriniň Rus kärdeşi bilen 19-njy dekabrda Brüsselde duşan mahaly gozamagy mümkinligi. Douglas Lute ABC News neşrine beren interwýusunda Amerikanyň syýasy guramalaryny şol sanda Demokratik Partiýanyň Milli Komitetini nişana alýan kiber hüjümler NATO-Russiýa geňeşi ýygynynyň gün tertibiniň esas punktu dälidi. Washington Russiýany agdalýan kiber hüjümlere ýolbaşçylyk etmekde aýplaýar. Men biziň Rus kärdeşimiz bilen geçirjek duşumyzda ýaranlygyň birden köp agdasynyň diňe Birleşen Ştatlarda görülmedik eýsem, ýaranlygyň beýleki demokratik döwletlerine hem duş gelinen yaramaz niýetli täsir etmek meselesini gozajakdygyna ynanýaryn diýip Lut 18-nji dekabrda köpçülige ýaýradylan interwýusunda aýtdy. 19-njy dekabrda Siriýanyň Aleppo şäherindäki pitneçi nokatlaryndan we gozalaňçylar tarapyndan gabaw alynan iki owadan evakuasiýa edilen adamlaryň kerwenleriniň ýola düşenligi habar berilýär. Onlarça awtobus günorta Aleppodan evakuasiýa edilen müňlerçe adamy şäheriň pitneçileriň kontrolundaky günmatar sewitine alyp bardy diýip 19-njy dekabrda Birleşen Milletler Guramasynyň resmisi we Düýbi Britaniýada ýerleşen Siriýanyň Adam hukuklary obserwatoriýasy aýtdy. Bu aralykda ýurduň demiradyk günwataryndaky Fowa we Kifraya atly şaý owalaryndan parahat ilatyň ýüzlerçesi Alepponyň hökümet kontrolundaky territoriýalaryna geldi diýip agdalýan obserwatoriýa we Siriýanyň döwlet telewizionýasy habar berdi. Media azatlygyny gorap çykyş edýän halkara topar 2016-njy ýylda öz işi bilen ilteşikli öldürilen jurnalistleriň sanynyň geçen ýyl bilen deňeşdirilende rekord derejede pese gaçandygyny, emma uruş zonalarynda işleýän jurnalistleriň ölüminiň artandygyny aýdýar. New Yorkda ýerleşen jurnalistleri goramak baradaky komitetiň 19-njy dekabrda ýaýradan hasabatynda 2016-njy ýylda has az jurnalistiň öldürilendigi ma'lum edilýär. Şol bir wagtda raportda şu ýyl uruş suratçysy ýa-da habarçysy bolup işlemek iň ýowuz jurnalistika işine öwrüldi diýilýär. Hasabatyň netijelerine görä şu ýylyň 1-nji ýanwaryndan 15-nji dekabryna çenli adyndan 48 jurnalist öz işi bilen ilteşikli öldürildi. Bu görkezüji geçen ýyl 70-ke barabardy. Russiýanyň häkimetleri soňky bir näçe ýylyň dowamında ýurduň Sibir sewitinde adyndan 33 adamyň beden üçin niýetlenen lasyony içenden soň aradan çykandygyny habar berýärler. Bu lasyonyň düzüminde metilli spirt ýa-da metanol maddasy bardy. Russiýanyň Federal Dernew Komitetiniň 19-njy dekabrda beren maglumatyna görä, boýaryşnik diýilip atlandyrylýan lasyonyň daşynda onuň içerki zerurlyklar üçin ulanylmaly däldigi duýdurulýandygyna garamazdan onu içip Irkutsk şäheriniň Lenin etrafynyň onlarça ýaşaýjysy zäherlendi. Bu komitetiň beýanatynda 42 adamyň keselhana ýerleşdirilende we olaryň 25 sansynyň aradan çykandygy ma'lum edilýär. Munun bir salym soň bu komitetiň Irkutskdaky ýerli bölümi ölen adamlaryň sanynyň 33-e ýetendigini aýtdy. Russiýanyň Federal Dernew Komiteti gurrun edilýän lasyony satmakda 2 adamyň tutsak edilendigini ma'lum etdi. 17-nji dekabrda Aşgabatdaky Ýympaş Sowda merkezi dolu ýapylmaly hem ýumrulmaly edilen bu sowda merkeziniň öňüne adamlaryň girmeginiň gadagynlygyny görkezýän gyzyl ak reňkdäki lentalar çekildi. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň 19-njy dekabrda beren maglumatyna görä, häzirki gün sowda merkeziniň ähli gapylary ýapyk bolup, onuň içinde adamlar ýa-da haritlar göze ilmeýär. Ýatlatyp geçsek, şu aýyň başynda Ýympaş Sowda merkeziniň ýapyljakdy barada maglumatlar peýda bolan soň onuň içindäki dukanlaryň ençemesinde hususan da tekstil bölümindäki giyim-gejim haritlarynda arzanladyş ýylan edildi. Munyň netijesinde sowda merkeziniň hem içinde hem de daşynda müňlerçe adamdan ibaret nowatlar emele gelip, şol nowatlarda dawa jenjelleriň we ýakalaşmalaryň bolandygy habar berilipdi. Türkmen resmiýetleri 1998-nji ýylda işläp başlan we türk işäwürleriniň eýçiligindäki Ýympaş Sowda merkeziniň anyk näme sebäpden ýapylýanlygy, has dogrusu bu mesele bilen ilteşikli hiç ile maglumat bermeýärler.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligi gepleşigimizi men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Türkmen howa ýollaryna degisli uçar Pariziň Charles de Gaulle aeroportunda ozalky jerimelerini tölemändige sebäpli saklandy. Anyny ýeri bilen aeroportdaky howanyň hapalanmagyna gözükçilik edýän Aknusa edarasy Türkmen howa ýollarynyň ses normalaryny bozandygy sebäpli sanalan 204 000 euro jerimesini töleýänçä onuň boyun 737 kysymly uçaryny saklamak baradaky netijäni çykardy. Aknusanyň prezidenti Viktor Aym Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşliginde Türkmen howa ýollaryna gize wagty kabul edilen ses normalaryny ençemegizek bozandygy sebäpli 186 000 euro möçberinde jerime salanandygyny, şeýle-de tölegi bir ýyl çemese gijikdirendigi üçin temminiň üstüne ýene de jerimäniň 10%-nyň goşulandygyny aýtdy. In France, you have kind of rules to protect. Fransada aeroportun töwereginde ýaşaýanlary gize wagty rahatsyz etmezlik üçin ýürüýte kabul edilen ses normalary bar. Türkmen howa ýollary bulary dowamly bozup geldi. Şol sebäpli hem oňa jerime salyndy. So there were fines. Türkmen howa ýollarynyň saklanan uçarynyň ýolagçylary şenbe güni başga uçar bilen Aşgabatda uğradyldy. Bu ağırlykda soňky gowşan maglumatlara görä Türkmen howa ýollary jerimäniň bir bölegini nagt görünüşde töläp, beýlekisini hem bankyň üstü bilen geçiripdir. Aknusanyň prezidenti netijede Türkmen howa ýollaryny degisli saklanan uçaryň häzir göwürlendigini ma'lum etdi. Yes, the plane was released. Ýokarky ýagdaý boýunça Türkmen howa ýollarynyň degisli resmiýetlerinden hiç ýyl maglumat almak başartmady. Yeri gelende ýatdatsak, şu ýylyň sentýabrynda wagtynda tölegi etmändige sebäpli Türkmen howa ýollaryna Russiýa Federasiýasynyň howa giňişliginden uçmak gadagan edilipdi. Rus aviasiýa 2016-njy ýylyň 14-nji sentýabryna çelini Türkmen howa ýollarynyň bergisiniň $220,000 barabar bolandygyny ma'lum edipdi. Soňunda Türkmen howa ýollarynyň öz bergisini tölendigi we gadagançylygyň aradan aýrylandygy baradaky maglumatlar gowşupdy. Türkmen howa ýollarynyň bergilerini wagtynda töläp bilmeýändigi baradaky hälisinde çykyp duran habarlaryň fonunda şu ýyl Aşgabatda 2,12 milliard dollarlyk aeroport açyldy. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Çilim üçin uly nowatlar, dawa jenjeller peýda boldy. Türkmenistanyň döwlet dukanlaryna çilimiň gaýtadan peýda bolmagy uly nowatlar we dawa jenjelleri döretdi. Geçen anyny ýarym çemes wagtdan soň Aşgabatyň döwlet dukanlaryna 19 manatdan durýan çilim ýangadanyn satyp çykarylsa da, ençime sagatlap nowotu duran ýüzlerçe türkmenistanlylaryň diňe çäkli bir bölegi satyn alyp bildi. Birinciden çilim döwlet dukanlarynyň ählisine satylmaýar. Häzir Aşgabatda çilim diňe paýtagtyň çetinläki 30-njy mikroraýonnaky demir ýolunyň gaýrasyndaky Hitrowka diýilen sebitdäki döwlet dukanlarynyň tapsa bolýar. Ikinciden her adama bir gutudan artyk çilim satylmaýar. Munyň üstesine aýal maşgalalary asla temmäki önümlerini satmak gadagan edildi. Gal berse de çilim oňa bolan talap sebäpli 40 minut çemesi söwdadan soň doly satylyp gutorýar. Çilimiň satylýan dukanlaryna barýançaň, eýem bar çilim satylyp gutorýar.
Oňa hem garamazdan iň azyndan 200 töweregi adam çilimin gaýtadan satylmagyna garaşyp dükanlaryň agdyny garagullap durlar diýip Aşgabatly çilimkeşleriň bir aýdýar. Bu aralykda Daşuwuz vilayatyna Aşgabatda çilimin satylyp başlananyny barada habardan soň ýakynda bize hem gelir diýen umyt bilen eýýäm 16 dekabrdan başlap çilim nowatlarynyň sanawy düzülip başlandy. Geçen hepdäniň aýagyndan bäri Könürgünjüň etrap merkezindäki Akkala dükanynyň öňünde adından 500 çemesi adam nowata dur. Çetdäki etraplardan gelenlerim bar diýip Azatlyk radiosynyň Daşuwuzdaky çeşmeleriniň biri gurrun berdi. Edil Aşgabatda bolşýaly çilim üçin nowata duranlara polisiýa we raýat eşigindäki howpsuzlyk gullugynyň işgärleri gözegçilik edýärler. Azatlyk radiosynyň ýerli çeşmesi ýekşenbe güni nowata duranlar bilen polisiýanyň arasyna ýakalaşyň hem ýüze çykanlygyny aýtdylar. Polisiýa işgärleri nowata dargatjak bolup, adamlaryň münüp gelen hususy ulaglarynyň döwlet belgilerini alyp başlady. Şonu adamlar polisiýa hüjüm edip belgilerini ýygyna aldylar diýip ýerli çeşme gurrun berýär. Şu gün ýagny 19 dekabrda Daşuwuzyň döwlet dükanlarynyň käbirine çilim satyga çykaryldy. Emma Aşgabatdaky girdilen çäklendirmeler ýurduň Demirazık vilayatyna hem saklanyp galýar. Bu regionnu hatda çilim aljak bolýanlardan olaryň pasportyny görkezmek hem talap edilýär. Her niçikde bolsa dükanlardaky çilim Daşuwuzlaryň temmäkä bolan talabyny ödemeýänligine ünsi çekýär. Şu gün Könürgünjüň döwlet dükanlaryna çilim sewdasy 12:30-da başlanyp 15-de hem besedildi. Gepin gerdişine göre ýatlasak, Türkmenistan 2011-nji ýylda bütün dünýä Saglyk goruş guramasynyň temmäkä garşy görüşmegiň çarçuwaly konwensiýasyna goşulyly bäri. Ýurtda çilim sewdasyna garşy dürli çäklendirmeler girdilip başlandy. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmen häkimetleri tarapyndan adamdan gorkuzup pul almakda aýplanyp tutsak edilen, hakykatda sosial ulgam deden tankydy kommentariýalar üçin ýürüti gulluklar tarapyndan ýazgarylan Aşgabatyň ýaşaýjysy Galina Esenowna Vertyakowa azatlyga goý berildi diýip Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri ýazýar. Bu neşriň 18 dekabrda ýurt içindäki çeşmelere salgylanyp berýän maglumatyna görä 62 ýaşly pensioner Vertyakowa Türkmenistanyň beýtaraplyk bayramçylygy münasibetli yglan edilen günä geçişligiň çägini geçen hepde tutsaglykdan boşadylypdyr. Ol Türkmen häkimetleri tarapyndan oktyabr aýynyň 7-sine öýünden alınıp gidilip we şondan soň öýüne goý berilmändi. Ýöne onuň oglunyň sözlerine görä, Vertyakowanyň tutsak edilmegine pensioneriň Adnoklasnik adly sosial ulgamda hökümetiň käbir çärelerine garşy eden tankydy kommentariýalary sebäp boldy diýip Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri habar berdi. Türkmenistanyň alternativ habarlar neşriniň müdiri Ruslan Mätiwiň aýtmagyna görä, häzirki wagtda Galina Vertyakowanyň saglyk ýagdaýy barada anyk maglumat ýok. Men hut özüne çykjak bolýan jaň edýän welin öýüne el telefonyny jaň edýän bir näçe nomerlarym bar. Hiç haýsyna da düşüp bilemek. Jan saglygy barada diňe tutsak edilmezden ozal, jan saglygy oňat däldi. Ýürek agyrsy bar eken, şeker bar eken. Aşgabatly aktivist Galina Vertyakowanyň tutsak edilip, häzirki wagtda azatlyga goý berilmegi barada Azatlyk radiosyna degişli türkmen resmiýetleriniň kommentariýa almak başartmady. Yer gelenine ýatlasak, soňky aýlarda Türkmenistanyny Line we Adnoklasnik ýaly sosial ulgamlaryň ulanyjylary Milli Howpsuzlyk Ministrligine söhbetdeşligi ekidilýänligi aýdylýar. Söhbetdeşlige çağırılan adamlara garaşsyz habar çeşmeleriniň şol sany Azatlyk radiosu, Türkmenistanyň kronikasy, Türkmenistanyň alternativ habarlar saýty we Ursiýetiň Nezawismaya gazeta neşriniň Türkmenistanyň wakalar baradaky maglumatlaryny alyp gaýtadan çap edýän toporlary agda bolmakda güne bildirilýär.
Yeri gelen naýsak, Adatlyk radiosynyň Türkmenistana habarçysy Hudaýberdi Allaşew inni 16 gün bäri tutuklukda saklanýar. Häzirki günde onuň özüniň we başga agdalarynyň ykbaly nämälim bolmagyna galýar. 27 ýaşly Allaşew 3-nji dekabrda Daşowuz welaýatynyň Könürgenç etrawyna güýç gulluklarının işgärleri tarapyndan öz öýünden alınıp gedilip 11 kilogram nasy saklanlykda aýplandy. Wakanyň şaýatlarynyň we Adatlyk radiosynyň Daşowuz welaýatyndaky howpsuzlyk çeşmeleriniň berýän maglumatyna görä, Hudaýberdi Allaşew polisiýada ilkenç urulup ýenjilli we gynamalara seziwar edildi. Adat Ýewropa Adatlyk radiosy Türkmenistanyň häkimetleriniň Hudaýberdi Allaşewy tutsuk etmeginiň düýp sebäbini onuň jurnalistik işi bilen baglanyşdyrýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň resmileri Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy New Yorkda ýerleşýän jurnalistleri gorumak boýunça komitet, düýbi Fransiýada ýerleşýän serhetsiz reportyorlar guramasy we adam hukuklaryny goraýan guramalaryň ençemesi Türkmen häkimetleriniň Hudaýberdi Allaşewy desine azat etmegi we Adatlyk radiosynyň beýlik habarçylaryny ýygyrlamakdan el çekmegi talap etdiler. Türkmenistan adam hukuklaryny goraýjy halkara toporlar tarapyndan dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hökmüne häsiýetlendirilýär. Azatlygy line ulgamynda Osmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmak 420 773 797 383. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günlük gepleşigimizi dowam etdirýäs. Aşgabatda täzeýil bayramçylygy münasibetli geçirilen konsertlere ýa-da çärelere studentleriň we döwlet budjetinden aýlyk alýan işgärleriň mejburi gatnaşdyrylýandygy, olardan bu dawaralar üçin biletleri satyn almagyň talap edilýändigi habar berilýär. Bu biletleriň bahasynyň bolsa 100 bilen 200 manat aralygyndadygy. Onu satyn alyp konsertlere tomoşa etmäge her bir işgäriň maddi ýagdaýynyň ýetmeýändigi aýdylýar. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylwanyň berjek maglumatlaryny dinläliň. Täzeýil bayramçylygy münasibetli gurunalýan bayramçylyk konsertleriniň çäginde Özbegistanyň, Täjikistanyň, Orsiýanyň, Türkiýanyň we başga bir näçe daşary döwletleriň meşhur estrada ýyldızlary indi bir näçe günden bäri Aşgabatda öz konsert programmalary bilen Aşgabatlaryň önünde çykyş edýärler. Gyşky oýlar sport toplumunda berilýän bu konsertlere Türkmenistanyň öz estrada aýdymçylary hem gatnaşyp, şular gyşky oýlar sport toplumunda her gün tomaşaçylar ýygnalýar. Ýöne ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä bu konsertleriň tomaşaçylarynyň aglabasy mejburi tomaşaçylar bolup konsertleriň petekleri döwlete degişli edara kärhanalaryň işgärlerine talyplary mejburi satylýar. Orsiýetli estrada ýyldysy Filip Kirkorowyň berýän konsertlerine tomaşa etmäge isleg bildirýärler. Kän bolsa-da 100 manatdan 200 manat aralygynda bahasy bolan petekleri satyn alyp konserde tomaşa etmäge her bir ýaşaýjynyň gurubynyň çatmaýanlygy aýdylýar. Petekleriň bahalary onuň orularynyň ýerleşýän hatarlaryna görä kesgitlenip, daşary ýurtly estrada aýdymçylarynyň petekleri has ýokary baha durýar. Emma bahasy 20-30 manat aralygynda durýan Türkmenistanyň estrada ýyldızlarynyň petekleriniň bahalary hem ýönekay hojalyklara el ýeter hasaplanmandan bu konsertlere meýletin barýarlaryň sany juda azdy aýdylýar. Emma konsertleriň tomaşaçysynyň ýeterlik bolmagy üçin häkimetler tarapyndan görülen çäreleriň agramy döwlete degişli edara kärhanalaryň işgärlerine hem-de talyplaryň boýuna düşýär diýilýär. Petekleriň bahalary işgärleriň aýlyk haklaryny tutup alınıp, olara petekler mejburi berýärler diýip öz adynyň efirde tutunmadygyny soran edara işgär aýdýar. Maňa mejburi berilen petekde haýsy estrada aýdymçysynyň konsert berýändigi hem görkezilmändir. Özüm iş güni iş sagatlary tomaşa edilmeli konsertiň petegi bilen konserti tomaşa etmäge işime goýup nähile barjagymyzy bilmedim. Şu petegiň bahasy 30 manat puly bayramçylykda azy önümler üçin maşgalama sarp etsem bahas gowy bolardy. Ýöne şu mejburi çäreler asla soňlanmaýar diýip ýaşaýjy aýdýar.
Şol bir wagtda Türkmenistanyň Demirazyk welaýaty Daşowyň Könürgen şäherinden gelip gowşan maglumatlara görä şu günler täzegil bayramçylygyna ediljek harajatlar üçin mekdep okuwçylaryndan pul ýygnalýar. Azatlyk radiosynyň bu welaýatdaky çeşmeleriniň yerli ýaşaýjylara talgylanyp aýtmaklaryna görä her okuwçydan ýygnalýan 100-200 manat aralygyndaky pul serişdesi ilatyň maşgala büdjetine yaramaz täsir etdirýär. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. 17 dekabrda Aşgabatdaky Ýympaş Sowda merkezi dolu ýapyldy. Ýumrulmaly edilen bu sowda merkeziniň öňüne adamlaryň girmeginiň gadagynlygyny görkezýän gyzyl ak reňktäki lentalar çekildi. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň 19 dekabrda beren maglumatyna görä, häzirki gün sowda merkeziniň ähli gapylary ýapyk bolup, onuň içinde adamlar ýa-da haritler göze ilmeýär. Ýatladyp geçsek, şu aýyň başynda Ýympaş sowda merkeziniň ýapyljakdy barada maglumatlar peýda bolan soň, onuň içindäki dukanlaryň en çemesinde, hususanda tekstil bölümindäki geyim gejim haritlerinde arzanladyş elan edildi. Munyň netijesinde sowda merkeziniň hem içinde hem de daşynda müňlerçe adamdan ibaret nowatlar emele gelip, şol nowatlarda dawa jenjelleriň we ýakalaşmalaryň bolandygy habar berilipdi. Aşgabatda ýaşaýan Synça Manmurat Bugaýewiň any gün akşam Ýympaşa baryp sowda eden adamlara salgylanyp aýtmagyna görä, bu sowda merkezi özüniň iň soňky iş gününde haritlary ýene arzanlatdy. 16 dekabra çenli Ýympaş sowda merkezine galan esas haritlaryň arasynda hojalykda ulanýan himiki serişdeler bardy. Ýympaş sowda merkezinde esas galan haritlar bire hojalykda ulanýan himik serişdeler, ýani kriýuýan hojalar, ýa bolmasa bir howan täminleýän, durly isler berýän serişdeler şunýan wagtlar galan eken. Bularym esasan vilayetlerden gelen, maşinli gelen adamlar lomoy alyp hem de Aşgabat şäheriniň özünde de satmagy mümkinçiligi bolan sowda merkezi bolan adamlarym lomoy alypdyrlar. 5-nji gün akşam saat 20:00 Ýympaş sowda merkeziniň içinde ähli haritler dol satylyp sorup 6-njy günden başlap Ýympaş magazyny ýapyldy. Diýip Synça Bugaýew aýtdy. Gepin gerdişine görä ýatlasak, Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň önemdar çeşmeleri 1998-nji ýylda işläp başlan we türk işäwürleriniň eýçiligindäki Ýympaş sowda merkeziniň we oňa ýanaşyk duran Ýympaş täjirçilik merkeziniň ýumrulup, onuň ornunda 2017-nji ýyldaky Aziýa oýunlaryna gawatlap awtodurolganyň guruljakdygyny ma'lum etdiler. Türkmen resmileri şäheriň iň gelim gidimli sowda merkezleriniň biri Ýympaşyň anyk näme sebäpden ýapylýany bilen ilteşikli hiç ýyly maglumat bermeýärler. Azatlyk Radiosy Türkiýedäki Ýympaş Holding merkezi bilen habarlaşanda jogapkär resmiler media serişdelerine hiç ýyly maglumat bermedlik barada kampaniýa derejesinde karary gelendiklerini aýtmak bilen çäklenipdiler. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Azatlyk Radiosyny dinleýärsiňiz. Eferde habarlar gündeligi programmamyz. Awganistan neşe madasyny öndürmekde birinji orunda durýar. Bütün dünýäde sarp edilen neşe madasynyň 90%-den gurragynyň Awganistanda öndürilýändigini Birleşen Milletler Guramasynyň neşelere we halkara jenaýatçylygyna garşy göreş boýunça darasy habar berýär. Awganistanda neşe önümni we bekanun neşe dolanşygyna garşy göreş boýunça da alada edilýär. Şol ugurda dünýä jemgyýetçiligi, hususan Amerikanyň Birleşen Ştatlary Awgan hökümetine ýardam edýär. Şoňa garamazdan Awganistanda göknar önümniň ýyl saýyn artýanlygyny resmiler aýdýar. Şu baradaky reportaj bilen men Şaýmardan Ulumrady sizi kabuldan tanıştyrýaryn.
Awganystanyň neşelere garşy görüş boýunça ministeri Hanym Salamat Azimi neşelere garşy görüşüň netijeli bolmandygyny boýun aldy. Ýurtda göknar önüminiň artandygyny minister bildirdi. معضل مواد مخدر یک مشکل جدی در جامعه ما بوده، همه به خاطر زدودن این پدیده ایشون. Ministerin aýdysyça Awganystanda neşe önümi we neşe kişilik jemgyýete wehim salýar. Neşe kişilge uçraýanlaryň sany gitdigiçe artýar. Neşe önümine we bekanun neşe dolanşygyna garşy görüşde il ýaşullary hökümet bilen hyzmatdaşlyk etmelidir. Demirgazyk Awganystanda öň göknar öndürilmeýärdi. Ýöne bu ýyl Demirgazyk Awganystanda hem göknar köpekildi. Teröristler neşe kontrabandaçylaryny goldaýar. Jengçiler etraplarda dehanlary öz ýerinde göknar öndürmege höweslendirýär dip Awganystanyň neşelere garşy görüş boýunça ministeri Hanym Azimi bellidi. Awgan türkmenleriniň arasynda da neşekeşlik bar. Türkmenleriniň neşekeş bolupdyr. Neşe pulyny tapman özüniň neşekeşligi terk edendigini ogul sabır gurrun berdi. Menusa çaltaýana emeletdim, indi emeledemem ýok. Bir hissat tapmadan goýmagan mendäken oglum ana koydu dedim bolsa göknar istirip basana baş örtany bilmesem menem aýtýarym şonu göknar ekipdäni soň artdyrmasalar ana bilen dönküden ýaxşy köp ganymat boldy diýip. Türkmen owalarynda hem şu ýyl göknar ekilendigini Muhammed Murad aýdýar. Göknar ektik diýsegem bolýar, ana azdakanda azulak ekenem bar ekmedigem. Tuğ ikitdana eksegem tuğ bijay ýegen eken o zady. Göknar diýen zady tuğ bijay heris eken oňa ýör ekeni. Ya ol görümüz ýokdyk. Böl hemme kim ekele işler ek koyadyk da şunu ýany. Awganystanda neşekeşleriň sany gün saýyn köpelýär. Neşe belasyna ýolgonlaryň sanynyň 4 milliona golaylandygyny resmiler ma'lum edýär. Aýal gyzlar hemem çağalardanam neşekeş bolupdyr. Ministeriň aýdyşyna garanda neşekeşleriň 1 milliondan guragy ýaşlardyr. زنان اطفال 1 میلیون بیشتر از این جوانای ما هستند، دختر خانم‌ها 9% خانم‌ها هستند. Neşe bilasyny uçuranlaryň arasynda ýaş gyzlaram bar. Neşekeşleriň 9% aýallardyr. Bu ýagdaý bizi hawatirlendirýär. Neşekeşleri neşe goýdurmak üçin hem alada edilýär. Emma ol ýeterli däl diýip minister aýtdy. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnüligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlary kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.